Selam mehribanlarım. Anha nisi forsatanaca günlerden ayların sultanı orada yetip geliyor. Sizin ehlicana yetip gelen orada bayramına tüysürondan kutlayan bizim näme Vivalamur Production bilen birlikde orada yana ulu bir işin başına başlamak için maslahat ettik. Nisip bolsa günümüzden turur dep umid edýäs. Ol işimizi biz laýyk bir aýyň dowamyny etmekçi. Ondan soň bolsa halk köpçüligine ýagny size hödürlemekçi. Biz bilen galyň Vivalamur Production bilen birlikde bomba. Salamu aleyküm mehriban dostlar ve dinleyicilerim hem kardeşlerim. Şu bilişimli ýaly men dowlanmym. Ähli gutlan hem gutlajak dostlarıma köp minnetdarlığımı bildirýän, size de bir can sağlık arzu edýän. Siz öz gutlawlaryňyzy şu videoň tesbirine ýazyp bilersiňiz. Sizin istoriýaňyzda paýlaşyk gutlawňyzy men paýlaşyp ýetişmeýänligim sebäpli hemmeňize köp sag bolsun aýdasym belä. Sag bolun. Hemmeňize salam mehribanlar. Şeýle bir owdan pozitivni nastroýan göterýän aýdym gelýän nisip bolsa gujak bölejigini eşdenmäňiz eýem özüňizem göz ýetirensiňiz bahar patynyň şeýle bir goja nastroýanyjygyny berýär. YouTube'da akşam 20:00'da şu gün premier klibi bilen bile. Şeýle-de aýdymnak.com'da da bolar, aýdymam klibim. Hemmeňizden gollawa garaşýan öz pikirleriňizi ýazyň, like basyň, paýlaşyň, tanışlaryňyza, dostlarlaryňyza hemmeňizden gelen pazarşka garaşýan özümiň mehriban dinleýijilerim üçin dowamly ýygyny öpmän işlemäne çalışýan elimden geldigiçe gow proýektler öwretmäne çalışýar. Hikmet rozifada aýratyn minnetdarlyk bildirýän aýdym şeýle bir owdan molla şeýle pozitivni bolan edil. Assalamu alaykum mehribanlar. Ýani täzelikde Şahamzan Rökşen Halifin şeýlede ataway çargylysyň Aksapar Halifa prezidentleri bolup şolaryň aýdymlaryny aýdyp bir şolaryň ýaşy döwrüni ýatladyp aýdymlary işledik, onam şekilde geçirdik. Oğlunuzdan turanlar deyip fikir etken köp o komentaryaları yaptınız. Biz fiilanı Allah fiilasın, canınız sağ olsun, başınız dik olsun. Edil halifalanlar özlere bolmak mümkün değil. Yani şoları riyatladıp dursak, şoların aydınlarına tezden can verip dursak, size halka edil verip dursak, başka armanlı yok. Yine bir kadar oy aydın sizlerin için sağ olun, Tanrı altasın. Fiilanı Allah fiilasın, canınız sağ olsun, başınız dik olsun. Toyda görüşelim. Leyla, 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 Arabını sevdi Leyla, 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 Leyla. Bu ne duel, bıçak, başıma. Akkadı vak yeleri üstüme yanıp köyyen vurfuma dözüne yine köyene feyve feyni düştüme bir yaz bir zar bir ah ölen boşar yaşlarım yolu
yalife, yalife. Ol biliverim toylu vafi, ya